Sen toşny düşünýän. Ben şu demir urundan, şeýpir urundan. Bratok, eger men şu datlary düşünmeýän bolsam, sen şu videoň prosmotrlaryny ok. Sen meňe ýamynama girdin. Aydyma gowy çykaryp durnan etme. Ökülem. Res karşılaydı. Näle söz maşylar? Awa, swejak oje demirler eken. Ağalar hoş geldiniz. Näme hyzmat demir, dümür, dabir, dübür, ayna, gapy, şipir sizin hyzmatyňyzda kendiň işgäri küdür. Evre. Eyo kudur. Maňa karşysynda demire tödür. Öňe bolmasyn kelläň ýaly büdür tödür. Ýagşa ma başsyda ýokmy bärde şeýpir. Yo, kudur. Armatur. Kalyaska. Demirden başga näme bar? Hödür edip otur. Ağalar inara şipirimiz 50 isleýärmi? 50 berýär. Ölçäm bilýäňiz. Amcan kendiň şifirlarynyň renkini solmajagyna 25 ýyl garansiýa berýär. Yo, kudur. So, bolle daýyny. Bardan işin bilen çykol kaçsalar barlar. Amcan ýör ayna gaplamyny gösterýän sana. Ağamcan inara aynalamyz. Sizin istendik dizaýnyňyzy, istendik ölçekleriňizi taýýarlap berip bilýär. Ayna terede o yüzüň görnüp otyr o. Ağamcan betekenini. Bratok şifirlen ölçüleri de orken kaçsam gul ýalak. Hani, aynan kaçdyň bolan? Berekka. Mene ýamynandım. Kendir elmedama sizilendir. Ağamcan bir ton saat galy men profil gerekkämi?